Hormatly adamlar, ýedi vatandaşlar, ýa-da garaşsyz bir-tarap döwletimizde ýerine ýetirilen işleri beýan etmek üçin Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow uly hormat bilen söz berýär. Bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe şanly wakalar we zähmet üstünlikleri bilen garşy alýar. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamyň döwlet adam üçindir. Hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyň watan diňe, halky bilen watanlar, döwlet diňe, halky bilen döwletler diýen ýörellerini eýerýän Agdywer halkymyz bugün parahat we awadan durmuşda berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe ýurdumyzyň ötüşleriniň ak ýolundan bedew bagtly anam bilen öňe barýar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe gahrman arkadaly gahrman serdarly ýurdumyz ähli halk bolup Agdywerlikde 2026-njy ýylda uly üstünliklere wetlenip gadam atdy. Edi vatandaşlar, garaşsyzlyk ýyllary içinde ýurdumyzda ähort uly işler durmuşa geçirildi. Iqtisadiyetimiziň ähli uğurlary boýunça düýpli özgertmeler amala aşyryldy. Garaşsyz kemişelik bir-tarap döwletimiziň at awraýny, belent derejelere ýetiren Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy, gahrman arkadamyň beýik başlanýşlary, belent tutumlary bilen ata watanymyz kuwwatly döwlete öwrüldi. Sen üçün sezim sırları, serpilen jürek duldarım. Dinene can vatanım, Türkmenistanım. Ömer, dinene can vatanım, Türkmenistanım. Ömer, dinene can vatanım, Türkmenistanım. Ömer, dinene can vatanım, Türkmenistanım. Prezidentimiz, sizin janyňyzyň sag, ömrüňiziň uzak bolmagyny tüýsürekden arzuw edýäs.